Hudaydan başga da damak çalınýar diýdigi, elini bıçak alıp damak çalacak bolanına Müslüman näme diye? Bismillah diye de Bismillah Allahu Ekber diye. Bismillahirrahmanirrahim diyenin menen işgali yok. Emma şu Bismillah'ın yerine meselen Allah'ın adı bilen ne damak çalınýar da Musa'nın adı bilen, Musa peygamberin adı bilen diýse haram bolýar. Şon Bismillah diýmeli damak çalacak bolan. Allah'ın adı tutulmaly. Ya bir botun adı tutulsa, Uzza'nın adı bilen diýse, ya Muhammed peygamberin adı bilen damak çalýan diýse, şulan hemmesinde damak çalınanda haram bolýar. Şon damak çalmada Bismillah diýmeli. Allah'ın adı tutmaly. Ine bila bir kıskaca düşünüklüğür. İslamiyatda ve Kur'an'da ve hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sözünü Hudaydan başga da damak çalınan iýmek haram diýeni Bismillah diýmeni başga da adyny tutsa damak çalanlar. Ki hiç bir musulman adam Bismillah'dan başga da hiç aýtýan nerede bir görünüp duran mesele. Medineli bir sahabaň enesi aýrylypdyr. Sa'd ibn Ubadah. Ya Resulullah enem aýryldy, men näme sogap iş edeýin, eneme sogap garp dursun diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, "El-ma" Medine-i Münewwere suw berip diýipdir. Bir guýy gazyp suw çykaryp bilseň betek gawy bolar diýipdir. Ilmli ahun mollaň içinde gezýän we keplerini kulak asýan jawan dostga kulak asýdy. Guýy gazypdyr, suw çykypdyr. Oham näme diýipdir şu sahaba? "Hadihi li ummi Sa'd." Şu guýy men ejem üçin gazdym diýipdir. Gowdatda ejem üçin gazdym diýdigi näme diýdigi? Belli ki Allah üçin gazypdyr, sogaby ejem üçin diýdigi. Hadihi li ummi Sa'd. Men şu guýyny gazdym, ejem üçin gazdym diýipdir. Yani şol adama ejem üçin gazypdyr, kafir boldy diýip bolarmy? Nauzu billah. Peygamberimiň öz ýanyna aýdypdyr, "Şemen ejem üçin" diýipdir. Yani näme ejem üçin diýdigi? Aýdyň jogaby näme näme? Yani sogaby ejem üçin. Gowdat işgali ýok zatdaş. Biz damak çalynanda da men bir goýun aýtdym, men bir diye aýtdym, men bir sygyr aýtdym, şoni Imam Rızadan çüreyim, ya danışman atadan çüreyim, ya Behawettin İşandan çüreyim, ya beýleki Qoçmurad ahundan çüreyim, ya beýleki teberrik işallardan çüreyim, men damak aýtdym, bir malyň damagyny çaljak diýen, ýani näme? İň gowsy şejer aýtmak. Allah'ın razyçylygy üçin men şuň sogabyny Imam Rıza bahşetýän diýmeli. Men şuň sogabyny danışmana tak bahşetmeden çüreyim damak çalýan diýmeli. Men şuň sogabyny tekebaba bahşetmeden çüreyim damak çalýan diýmeli. Asl İslamiyet, asl tüz Hanafi mezhebiň berýän aýratçy. Biz damak çalanda Allah üçin çalynýar, Hudaýyň razyçylygy, oşa çalynan zadyň sogabyny näme etmeli? Hazrat Ali radıyallahu anh gurbanlykda bir wagt bir goş damak çalypdyr. We öz aýtypdyr, Abu Dawud riwayet etdi. Men şunu Resulullah'ın tarafından çalýan diýipdir. Maňa da aýtdy diýipdir. Men dünýeden geçemde bir men tarafından goş damak çalýy aýtdy diýipdir. Men tarafından da damak çala. Aýrylan adamyň tarafından damak çalamaly, Hudaý üçin we sogaby şol merhum üçin. Şol pir, şol ewliya, şol hak peýgamber we her kim. Ine kıskaca düşünilmeli ýaly, içerlemede düşündirmeli. Men malyň damagyny çalýan, ya falan pirden çüreyim, ya kıwırrynle da. Ya tekebaba men damak çaljak diýdiň näme bolmaly? Şol açyk aýtmaly oglaň şoň arasynda mesele açyk bolar ýaly. Şoň sogabyny tekebaba bahşe diýär, Hudaý üçin damak çalýar diýmeli. Bes ýene açygyrak aýdyn. Şoň iki zat İslamda haram ip bolmaýar malyň damagyny çalanda. Biri näme? Biri şu biri. Hudaýyň adyny tutmany, başga zadyň adyny tutmak çalsa, bu bir belli bir zat damak çalynan haram bolýar, İslamyň haram diýen ip bolmaýar. Bu biri de hamany bir ziyaretka Qadim butperestlerini butda da ziyaretka şol kabryň güýüne gidip şunu ey kabrdäki ýatan ine seni hormatlap damak çalýan ha diýip güýüne damak çalsa o da haram. Görünüp duran zat bize elhamdülillah häzir unuçly bir musulman şey istir diýip eşitemediler. Tekrar edeýin, İslamda ikisi haram. Biri näme? Hudaýyň adyny tutmany başga adyň adyny tut diýe. Bir de şo maly ekidip şo goýyrçylykda şo güýüne şo ýanyna gidip, ýani sen saňa ýakynlamadan çürem ey kabrdäki ýatan, saňa men hormatlap, saňa ýakynlap şunu damagyny çalyp duranlaryň ha diýip çakçakla bir ikisi haram bolar. Fiqh Hanafi'den ahun mollalar öldürecek bolsa Bahrur Ra'iq diýen Fiqh Hanafi'de düzülen muğtabar kitap, Kitab-ı Sawm, Bab-ul İgtikaf'ın yakınjagynda şu wurdyň açyk aýdylypdyr. Inhe biz bitin şmahal musulmanlaryň arasynda bolýar, men danışman ata damak çaljak, Imam Rıza damak çaljak, tekebaba damak çaljak, haram diýip bolmaz bulara. Halal mal. Hudaýyň halalyny haram diýämäň. Bir neferden bir zat gurrun eşdakana, "Yo dogry demişdik" diýip de haram diýmelerdir. Hudaýyň halal we haram meselesini ilmini bilip aýtmalydyr. Hudaýyň adyny tutmasa,
ya şoň düýbüne barıp şonu hormatlap tamak çalyp dursa, emma ondan näme bir tofarla goýuny akit ýaşa ziyaretkada tamak çalýar. Nişi bir soraq da anne. Biz soraq, akityan adamın niyeti şu olmalı. Şu tadak adamlara sadaka paylarını, şu tadak gariplere paylarını niyveste, o şu tadak doğa ederin deyse, şın işgali yok. Şide Bahrul Raik diyen Fıkh Hanefi kitabımızda açık aytıp aytıyor. İnhe, kısaca Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam yankı Müslüman molarlara aydıptır. Bütün düğününe damak çalınanları iman diydigi, Allah'ın adı tutulmasa, o bir de şoň düýbünde damak çalyp seni hormatlap damak çalýana diýilse şi ikisi haram. Ondan maşat Allah'ın adı tutulup damak çalınsa hemmeleri halaldır.